Ýewropa Birleşiginiň liderleri 6 günnäwir ýurdundan öz hyzmatdaşlary bilen birlikde 21-nji maýda Latwiýanyň paýtagty Rigada geçirilen sammitde duşýarlar. Bu sammitde gurrun edilen meseleler barada kärdeşim Gödel has giňişräk maglumat taýýarlady. Ýewropa Birleşiginiň agdalarynyň we olaryň gündäwirli 6 goňşusynyň Rigada geçirýän duşugynyň tekstine soňky pursatda girdilen goşmaça Gürjistan, Moldova we Ukraina üçin gowy habar bolup biler. Ýewropa tarap umtylmagy we Ýewropany taýlamagy agdaýan täze söýlem 21-22 maýda Latwiýanyň paýtagty Rigada gündäwir partnerlik sammitiniň öňü tirasynda Brüsselde geçirilen gepleşiklerden soň gelindi. Munyň bilen partner ýurtlaryň günleriň birinde Ýewropa Birleşigine agda bolmagyna bildirýän umytlaryň başa barmagy bilen bagly uzaga çeken ýagdaýyň aradan aýrylyjagyna meňdeýär. Häzirki wagtda tekstde sammitde gatnaşýanlar partner ýurtlaryň Ýewropa tarap umtylmalarynyň we Ýewropany taýlap almagynyň assosiasiýa baradaky laşykda görkezilişi ýaly nazara alynanlygyny tasdiklediler diýip aýdylýar. Gündäwir partnerler diýip adlandyrylýan ýurtlar Ermenistany, Azerbaýjany, Belarusiýa, Gürjistany, Moldowany we Ukrainany öz içine alýar. Agdadan mazmunly söýlemiň bolmazlygy Tbilisiň, Kişinёwyň we Kiýewiň näýgiligine sebäp bolupdy. Ýewropa Birleşiginiň käbir demirgazyk agdalary Litvanyň, Polşanyň we Şwetsiýanyň soňky hepdelerde burdan batyş edenligi habar berilýär. Soňky ütköşükligiň girizilmeginiň tarapdarlary Ýewropa Birleşigine agda döwletleriniň arasynda gelen ilalaşyga görä häzirki tekstiň gündäwir partnerligiň 2013-nji ýylda Vilniusda bolan sammitde kabul edilen deklarasiýadan köp tapawutlanmaly däl. Şu hepdede bolan sammitin teksti Vilniusdaky sammitin deklarasiýasyny ýada salýar. 2013-nji ýylda Litvada bolan sammitden bäri Orsiýet Ukrainanyň Krim ýarymadasyny basyp aldy we öz düzümine goşdy. Şeýle-de Ukrainada hem beýleki postsovet ýurtlarynda separatistleri öldürmegini dowam etdirýär. Üç ýurdun Ýewropa Birleşigine tarap ýoluny dowam etdirmegine ýykyn edýän Germaniýanyň hem Fransiýanyň deklarasiýa goşmaça girizmegiň tarapynda çykyş edenligi we Ýewropa Birleşiginiň hem partnerleriň ozalky sammitlerde hem iki tarap bilen ilalaşyklarda gelinen borçnamalar uğru bilen gitmäge berkislik bildirýänligini aýdanlygy habar berilýär. Deklarasiýada Ýewropa Birleşiginiň komissiýasynyň indiki adımlary etmekden ozal şuýlyň aýagyna çenli bu ýurtlaryň adalet sistemalaryndaky öňe güdüşlige tin edip bilýänligi görkezilmeli. France Press agentligi we beýleki çeşmeler Orsiýetiň 2014-nji ýylyň mart aýynda Krymy anneks etmegi meselesi babatynda Ýewropa Birleşiginiň we Ermenistan hem Belarus bilen gapma garşylygyň bardygy we şu sebäpden deklarasiýada şol wakalary bekanun diýip häsiýetlendirmekden saklanýanlygyny habar berdiler. Ýewropa Birleşiginiň we Moskwanyň arasyndaky gatnaşyklar Ukrainadaky kriziň üstünde ençeme sapar syna gastyna düşdi. Günbatar Orsiýety tanqid etdi. Ýewropa Birleşigi we Birleşen Ştatlar Moskwa garşy ykdysady sanksiýalaryň ençemesini girizdi. Kärdeşim Gödeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Habarlar günnelik gepleşigimizde Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Çarşenbe güni Pakistanyň premier ministri Nawaz Şerif resmi sapar bilen Aşgabatda geldi. Türkmen ýolbaşçylary bilen geçirilen gepleşikleriň dowamında iki ýurdun gatnaşyklaryna değişli beýleki meseleler bilen bir hatarda energiýa hyzmatdaşlygy hem maslahat edildi. Bu gepleşikleriň mazmuny barada kärdeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinläýän. Türkmenistan we Pakistan regional energiýa taslamalarynyň solsanda Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan ýagny top gaz geçiriji proýektiniň durmuşa geçirilmeginiň möhümdigini tekrarladylar. Bu arada çarşenbe güni Pakistanyň premier ministri Nawaz Şerifiň Türkmenistana eden resmi saparynyň dowamında ma'lum edildi. Duşlukdan soň gurnulan metbuat ýygnynyň dowamında Türkmen lideri Gurbanuly Berdimuhammedow beýleki meseleler bilen bir hatarda topyk proýekti barada hem pikir alşylandygyny aýtdy. Biz bir möhüm halkara taslamasyny ýakyn wagtda doldurmuşa hem geçirmek boýunça öňde
duryan hem wüzipeler alıp maslahatlaşdyk. Nawaz Şarif Türkmen gadyny Owganystanyň we Hindistanyň üstünden Pakistana aktarmaga mümkinçilik berjek bu proýektiň regiondaky integrasiýany güýçlendirmäge hem himayet etjekdigini belledi. Gürrüňe gidýän geçirjiniň jemi uzunlygy 1735 kilometr bolmaly we onuň 200 kilometri Türkmenistanyň içinden 735 kilometri Owganystanyň 800 kilometri Pakistanyň içinden geçip Hindistan bilen serhetdäki Fazilka diýen ýere barmaly. Resmi metbuat Aşgabatda geçirilen gepleşikleriň dowamında Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary Hoca Muhammedowyň bu proýektiň durmuşa geçirilmegi ugrunda alınıp barilen işler barada hem hasabat berendigini habar berdi. Bu işleriň jekmejek detallary we anyk mazmuny barada hiç zat aýtmady. Sol bir wagtda da käbir energiýa ekspertleri Owganystandaky howpsuzlyk ýagdaýlarynyň ýylda 33 milliard kubometr TV gaz aktaryljakdygy aýdylýan bu gaz geçirjiniň durmuşa geçirilmegine büyükdünçlük törediýändigini belleýärler. Türkmen tarapynyň çakylygy esasında 2 günlük resmi tapary bilen gelen Nawaz Şarif bilen geçirilen gepleşiklerde iki döwletiň arasyndaky özara transport we aratnysy hyzmatdaşlygy barada hem pikir alşylandygy habar berilýär. Gepleşikleriň netijesinde Türkmenistan bilen Pakistanyň dürli döwlet idaralarynyň arasynda ençime dokumentleri hem gol çekildi. Türkmenistan bilen Pakistan Islam Respublikasynyň arasyndaky diplomatik gatnaşyklar 1992-nji ýylyň 9-njy maýynda ýola goýuldy. Kärdeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada öz pikir garaşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň metbuat email belesi gmail.com email adresimizde hatur edip bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň internet saýty size mobil telefonlaryňyz arkaly hem el ýeterlidir. Mobil sahypamyzyň adresi azathabar.mobi. Bu sahypamyz size Azatlyk radiosynyň web saýtyndaky täzelikler, Türkmenistan halkara ýöriti gepleşikler we multimedia bölümlerinde ýerleşdirilen maglumatlar bilen tanyşmaga dogly mümkinçilik berýär. Şeýlede efirde gidip duran gepleşikleri mobil telefonlaryňyz arkaly dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň mobil sahypasynyň adresi azathabar.mobi. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini mobil telefonlaryňyzda hem dinläň. Aşgabatyň Demiradyk bölümine ýerleşýän çoğunly daçalyklarynaky jaýlaryň aglawasynyň ýykylanlygy, häzirki wagtda bu sebäpde jaýlaryň galyndylaryndan galan harabalyklaryň, zirdiwilleriň üýşüp duran depeleriň emele getireni habar berilýär. 13 000 çemeti uçastokly bu sebäpde jaýlary ýykylan ilaty resmiler tarapyndan hiç ile kompensasiýanyň berilmegini aýdylýar. Eýse bu sebäpde ýaşan ýaşaýjylar jaýlary ýykylandan soň näme etdiler? Olaryň häzirki ykbaly nähile? Biz bu soraw bilen gyzyklanyp Aşgabatly ýadyjy Amanmurad Bugaýew bilen bir salmyň söhbetdeş olduk. Häzir şol söhbetdeşligimizi etjäs. Amanmurad Aşgabatyň çoğunly daçalyklarynda ýaşaýan ýaşaýjylar jaýlary ýumrulandan soň näme etdiler? Öz tanaýan bir maşalaňyň misalynda görüň beräýsiňiz. Men häzirki tanşymdy özüniň pasport ýazygy propiska boýunça Enten şol Owganystanda etrawynyň häzirki derwede etrawynyň ýaşaýjysy şo ýere pasport ýazygy ýazylan özüm derwede etrawyny häkimlik derejesinde o diýen uly wezife bolmasa da şonu işleýär ýöne bawançylyk ýerine kizaýdan çykmaly bolandan soňra ol öňkü bizmeň häzirki Awadan şäheri bolan Aşgabat şäheriniň bir etrawy hökmüne Aşgabada birikdirilýär şo ýere bizmeňi Krene zayarlı, yani ilçinde yorullarda olsayal kvartirant bolup bardy bizmeýne. Siziň tanışyňyzyň propiskasy häzirki derwede etrawyna değişli diýdiňiz. Şu propiskasy derwede etrawyna değişli bolsa da baryp Awadan etrapçasyna ýaşap bilýärmi? Ýaşap bilýär. Oňa iki tane şert gerek. Birinji şert şol Aşgabat şäherinde özü ýa-da maşgalawarynyň kimdir biri wagtlaryň ýazga, ýagny propiska goýulanmaly. Bire şo propiska bolmaly. Şo edil maşgala agzalarynyň haýsam bolsa birinde plan edarada işleýär.
Aşgabat şäherine de wagtlaryň ýaggy propiska edildi. Bir şerti. İkinci şerti şol kireyle alınýan jaý hufesilde bolmaly. Amanra da onu Aşgabatda doğan arındaşlarının biri wagtlaryň hasaba durmadyk çoğunluğunun öňki ýaşaýjylary näme diýerler? Şolary gelen yerlerine gidiyorlar. Ya bolmasa Aşgabat şäherinden bir 70-80-90 kilometr daşlykdaky owalar barna. Şol owalara barıp, şu owa yerlerine ýaşaýarlar. Şotaýdanam öz awtolawlary bilen Aşgabatda atnap işlerini işleýärler. Aşgabat şäherinde galy berse de bir jaý taprany bilen jaýyň kireýen keýin şahyna şol üçin hatda jaý tapaýyny da şon kireýnanmagy başga vilayetlerden gelen Aşgabat şäherine ýagy bolmadyklaryň jaý kireýnanmagy maliýe mümkinçiligi ýok. Onu soň olar isletlemese öz owalaryny dolanmaly bolýarlar. Ýa bolmasa Aşgabat şäheriniň hasdaşrakdaky Aşgabat şäherine değişiklik bolmadyk derwede etrawyna değişiklik bolan owalarda ardarrak bahadan kireýne jaý alyp Fezildak maşinleri goňşy bolan bilen bir takdir tutuplar edip Aşgabat şäherindäki işini gatnaýarlar, işini ýitirmediler üçin. Amanra da gepleşigimiziň başyndaky gürüňmize dolanyp gelsek, siziň şu tanaýan maşalaňyz, şu çoğunludaky jaýyny näçe wagtdan bäri ýa-da näçe ýyldan bäri ýaşaýady? 9 ýyl ýaşady. Amanra da şu tanışyňyz şu çoğunludaky jaýynyň çykmaly bolanyny, olary ýa-da oňa haýsy da bolsa bir başga variant hödürlenipdirmi? Meselem kompensasiýa bermek ýa-da jaýynyň deregine başga bir jaý vermek ýaly bir başga variant hödürlenipdirmi? Yok, beýle variant hödürlenmedi, ol hödürlenmeden teber şu jaý bir kanun falan jaý, bagwançylyk ýerinde. Türkmenistanda da şu jaý bir kanun falan, şol üçin hem hökümetiň bir kanun falan jaýyň orunyna jaý hödürlemäge de ýa bolmasa başga bir kompensasiýa tölemäge de borjy ýok kanun esasynda. Aşgabatly ýa-da Jaman Murat Bugay bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatyň çoğunly daçalyklarynda jaýlaryň ýykylma barada pikir araýşlaryňyzy, bellikleriňizi ýa-da öz başdan geçirýän tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medpuat email belgisi gmail.com email adresimde hatur edip bilersiňiz. Ýa-da Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55 jaňydyň ýa-da SMS ýazyň. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saýtymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Aşgabatdaky käbir çağlar bağlarynda yerleriň ýetmezçiligi diýenligi habar berilýär. Ýagny käbir çağlar bağlarynda çağlaryň sanynyň bolmalydygyndan aşy köpdük aýdylýar. Bu baradaky jekme-jek maglumaty Aşgabatdaky habarçymyz Murat Gurbandan dinläliň. Ýa basynda paýtagyň il içinde Garano diýip adlandyrylýan baş bilim müdürlüğiniň ýollama berýän işi toparynyň işi köpelýär. Bu ýerde öz çağlaryny çağıry wagtyna terilemegi bermekçi bolýan Aşgabatlaryň nowatlary hem döreýär. Emma bu ýere gelenleriň ähli öz maksatlaryny ýetip bilmeýärler. Paýtagyň çağıry wagtlarynyň köpsüzliği ýaly doly. Şäheriň çağıry wagtlaryny toparlada bolmalydygyndan köp çağa terilenýär. Şol sebäpden çağıry wagtlaryny çağlaryny terilemegi berip bilmän kösenýän adamlar azel. Çağır bağlarına yer yok deyip olaryň çağlarını almaýarlar. Mysal üçin Aşgabatyň 10-njy çağır bağlarynyň toparlarynyň köpsünde terbilenýän çağlaryň sany 30-dan geçer. Ýogsa toparlarda terbilenýän çağlaryň sany 25-den geçmelärmi? Bu çağır bağlaryny terbiçileri hem boyun alýarlar. Paýtagyň beýleki çağır bağlaryna hem ýagdaý o diýen tapawut däl. Şäheriň 55-nji, 53-nji we 90-njy çağır bağlaryna hem ýagdaý 10-njy çağır bağlaryna ýaly. Bu çağır bağlary hem doly. Bu çağır bağlaryna toparlarda hem terbilenýän sany 35 ýetýär. Bu ýagdaý laýtda işleýän enator üçin kynçylyklar döredýär.
Men we aýalym işe gidýär. Çağany öýümizden ulagrakda ýaşaýan ejemlere äkidip işe gitmeli bolýar diýip Parahat 2 mikroraýonynyň ýaşaýjysy Arslan gurulýar. Çağry baganyň doğrulugy üçin olarda terbiýelen çağlar hem bejir çekýärler. Paýtagtyň gonküni çağ bagyny toporlaryň otolaryny stol-stullar ýetmeýär. Çağlar gedekli oturup maharlanmaly bolýarlar. Çağlara ýatar ýaly kravatlaryň ýetmeşligi edýär. Bir kravatda 2 bolup ýatýan çağır azel ýa-da 2 kravaty bir-birine degişdirip 3 çağa ýatyrylýar. Çağlaryň terbiýeçileriniň käýlerini aýtmaklaryna görä çağlaryň köplügi sebäpli çağlar bagyna bilim hem alyp bilmeýärler. Çağlar bilen sapak geçirýär mümkinçiligim ýokdugyny terbiýeçiler aýdýarlar. Toporlarda 35-40 çağı var. Olaryň her haýsy bilen sapak geçirýär wagtam ýok. Hatda stolam ýetenok diýip 10 çağı bagynyň terbiýeçisi arzuwlaýdýar. Türkmenistana çağı bagy hökümetiň hasabyna bolup olarda çağlar terbiýelemek üçin her aýda resmi taýdan 8 manat tölemeli. Eliterli bolan soňky resmi statistik maglumatlara görä 2010-njy ýylda ýurt boýunça 871 san mektebe çemli çağı edara bolup olarda 190.000 çağı terbiýelenipdir. Habarçymyz Murat Gurwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, siziň ýaşaýan welaýatyňyzda, şäheriňizde, etrawyňyzda ýa-da owaňyzdaky çağlar baglarynda ýagdaýlar nähili? Bu barada bize gurrun beriň. Öz başdan geçirýän tejribelerinizi biziň bilen paýlaşyň. Biziň medbuat email belgisi gmail.com email adresimizde hatırladyň. Gepleşigimizi Lewap vilayatynyň gelip hoşan maglumatymyz bilen dowam etdirýär. Lewap vilayatyna gazet jurnallara abuna ýazylşyň başlananyny habar berilýär. Şeýlede gazet jurnallaryň aglawasynyň abuna töleginiň öňküsinden 2-3 manat çemesi gymmatlanyny aýdylýar. Maglumata görä esasan da mollimler, studentler takminan 3-4 sany gazet jurnaly mejburi ýazylmaly bolýarlar. Käbir mollimler bolsa gazet jurnallaryň mazmunyna degirli maglumatlaryň ýokdugyny aýdýarlar. Bu barada Lewapdaky habarçymyz Osman Haliýewiň berjek giňişräk maglumatyny bilelikde dinläliň. Türkmenistan'da 2015-nji ýylyň 2-nji ýarym üçin gazet jurnallara abuna ýazylşyk başlandy. Olaryň köpüsiniň ýazylşyk bahalary gymmatlapdyr. Geçen 6 ay üçin 20 manat bolan Neytralny Türkmenistan gazetiniň abuna bahasy indi 21 manat 60 teňe. 5 vilayet we 1 şäher gazetleriniň bahalary da 90 teňe gymmatlapdyr. Beýleki gazetler, käbir jurnallar da şeýle abuna ýazylşygyny geçirýän ara gatnaşyk işgärleri bu gymmatlamanyň näme bilen baglydygyny anyk aýdyp bilen oklar. Olaryň käbiri çapkany işleriniň nyrklary galdy diýse, käbiri kagaz gymmatlapdyr diýär. Neşirleriň bahalarynyň galmasyny benziniň, ulag nyrklarynyň ýokarlanmasy bilen düşündirýänler de bar. Şu günler ýurtda neşir edilýän 27 gazet we 31 jurnalyň tas hemmesine diýen ýaly abuna ýazylşyk meýletin mejburi esaslarda geçirilýär. Edara kärhanalara, okuw jaýlaryna, olarda işleýänleriň we okaýanlaryň haýsy gazet jurnallara näçe sany ýazylmalydygy ýokardan bellenip berilýär. Edara kärhanalaryň hasaphanalarynda kimin haýsy neçire abuna ýazyljakdygyny sonra awamdyran oklar. Ýazylşygy resmileşdirip, ara gatnaşyk bölümlerine pulunap, däl görnüşde geçirýärler-de, sonra işgärleriň aýlygyndan tutup galýarlar. Taliplardyr mektep okuwçylaryndan bolsa abuna üçin pul ýygnalyp alynýar. Talip ýaşlar esasan Watan, Nesil gazetlerine abunaçy bolýarlar. Uly ýaşly mektep okuwçylary üçin bolsa neşir edilýän ýörite gazet ýa-da jurnal ýok. Onsoň olar bahasy arzan, ýagny 1 manat 8 teňe bilen 2 manat 70 teňe aralygynda bolan türkmen dili, türkmen dünýäsi, galkynyş ýaly gazetlere ýazylýarlar. Kiçi ýaşly mektep okuwçylary üçin neşir edilýän Güneş jurnalynyň 6 aylygynyň abuna bahasy 12 manat. Orta mektepleriň biriniň mugallimy AK, olaryň köpüsinde okuyjyny gyzyklandyrajak maglumatlaryň ýokdugyny, şonuň üçin meýletin abuna ýazylýan adamyň ýok diýerlikdigini sözüniň üstüne goşdy. Habarçymyz Osman Haliýewiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny kontakty sosial ulgamynda hem izlerlap bilersiňiz. Ol ýerde ýurdun içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir garaşlaryny okap ýerlerläp bilersiňiz.
Şeýle-de kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyza Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azat radiosynyň bu kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözlew bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, gepleşigimiziň şu bölümine biziň Facebook we Kontaktydaky sahypalarymyzyň okuyjylarynyň arasynda gyzyklanma döreden käbir maglumatlarymyza gelpowşan tesbirleri siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Owensanyň Türkmenistan bilen serhetleşen marça etrafyndaky howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli Türkmenowan serhedine gaçyp çykan etniki türkmenleriň Türkmenistanyň kömek soraýany baradaky maglumatymyza okuyjylarymyzyň ençemesi öz pikir garaýşlaryny galdyrypdyrlar. Häzir olaryň bu mesele barada galdyrylan pikir araçlarını, käbirlerini siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Facebook'ta Agmyrat adly okuyjymyz belkem geçmişde owan türkmenleri biziň doganymyzdyr. Dogana kömek etmedlik namartlykdyr, başga da gerek ýok diýip öz araýşyny jemläpdir. Şahida adly beýleki okuyjymyz bolsa, elbetde kömek etmeli, çünkü ertir näme boljagy belli däl diýip öz ýadan tesbirini belläpdir. Serdar Aratly ýene bir okuyjymyz Türkmenistan öz halkyna iş tapanok owanlar barada gurrunam bolup bilmeýär. Kömek edesi gelse-de edip bilmeýär diýip öz araýşyny beýan edipdir. Kontaktyda Sergey adly beýleki okuyjymyz bolsa, Türkmenistan öz içinde kömek edýärmi? Jaý ýumurýar, işsiz goýýar, daşary çykaranok. Olary kömek edenok diýip näme aýyp etmeli diýip diýen sowal bilen öz tesbirini jemläpdir. Amerika adly beýleki okuyjymyz hem öz-özüne kömek etmeýän türkmenler mene dogrusu utanýan diýip öz araýşyny jemläpdir. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň her gün efire etjek maglumatlarymyzy ýa-da öňkü maglumatlar barada öz pikir araýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isteseňiz, sizi hem Facebook we Kontaktydaky sahypalarymyza goşulmaga çağırýas. Bulamlarda bizi Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnelik gepleşigimiz hem geçirip gutarýas. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Saatlary kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynyň aýrylmaň.